Eşikler ýöne bar. Üllür däl, dogryňy aýyň. Daş. Üllür bu ýerem. Jogap bilen sumkany tassyp et ine şu. Ikisi. Şoň üçin şoňa niýetläp aldym. Baş diýlende. Çak gitjäre, mylaýym. Çak gitjäre, aýdaý özüň bi. Keşan, Kerimjan. Çak gitjä. Aý sizden o wagt kaýbetmek düşünmezmiň o? Görýäň tüýjük birinji klasa gelen ýaly. Bu gün ýa on ikinji klas uçurym. Ýöne siz Uçurym e. Uçurym siz näý? Bilýän, bilýän tazatda. Bu öňünden taýynlyk görmeseň wapşe bolanok bu zatlar. Ýene bir ýylyň bar ho. Prikyn mylaýym. Ejem dagy bar eje indi maňa 50 uçurylýar sukap ber aýdýan oglum 2 ýyl alyp berjek diýýär iýýäm on ikinji klas. Wagt näle eý ne dumaýyş eý gülme ne dumaýyş çynym bilen aýtýan iýýäm on ikinji klas. Günler geçer gün yzyna ätlener geçen günler suratlarda ýatlanar. Ýör. Içine gireniňde hiç ýeňi goşulmaň. Size küçük bir öýden bolady. Oýnajak bolarlar. Bir uçurym ulag bolandan bilýärler iýýän. Hiç ýeri goşulaýmaň, gizlemäň. Suw maňa wapşe o zaman. Hoş gal mekdep ýyllarym, hoş gal ýaşlygym. Men saňa bagyş etýän iň soňky bäşligim. Hoş gal mekdep ýyllarym. Diňle diýdiň ma. Eý agam. Näse baý diýmem gaty ýüregim agyrýar eý agam. Gaty çalt ýygarapdyr eý bulaý. Gaty ýygarapdyr bizden bir käsin oglan şu. Garaz diýme mekdebiň oglanlary özara ýygnak etdi hemmesi. Özara ýygnak etdilerdem e mekdebiň iň bir otliçny okuwçysy hemem klaskomy hökmünde edip meni saýlap şu taýyk meni şuňa zat etdiler meni ugratdylar agam ýogsa men mundan melçe işlere baş goşamok. Görýäň agam ilkinji klas uçurym oglan men diýmam. Serediň. Her kim öz islegine boýunça alybilýär. Razmerler. Gitýär bärde. Ondan listler goşup bilýäňiz. Surat saňa ýetik. Her kim öz suratyny. Bize agam bir üç burçluk dilde zat gerekdi aw. Köşkli zat gerek. Ine köşkli zat. Öýe. Ine görkezeyim. Aý gazet getiripdir-ä bro, gazet getiripdir. Sen ilki seret, ondan soň. Eý, bu ullakan Eji Halidiniň ýanyndan çykýan depderdir öýtdüm-eý, hakykam bet eken-eý bu-le. Bolýa diýýän-eý. Gowy. Göremok öň şu zady diýme, agam. Ynanaý göremok. Haladyk. Boldy agam biz ýazyldyk. Men Muratow Mukam agam. On ikinji üý. Kerim Şanazarow, 12 E. Batyr Omlaýyn, 12 Ü. Boldy ýazyldyk agam. Biz ýazyldyk. Hawa, işimiz bitdi. Mähriban uçurymlar, biz-ä eýýäm ýazyldyk. Size-de maslahat berýän, sebäbi isleseň-islemeseň öýüňde ömür boýy mekdep ýyllaryňy, klasdaşlaryňy ýatladyp durjak ýeke-täk zat Wipsnik albomdyr. Wipsnik albomlaryň iň gowusyny bolsa Ýadygär studiýadan maslahat berýän, sebäbi Ýadygär studiýa iň gowusy. Ýadygär studiýa hemmejäňize garaşýar.